Aşgabat'ın etegindäki çoğunlu dağçılıklarından 2012-nji ýylda berilen bu jaýlar ýylata şertname esasynda 30 ýyllyk möhlet bilen krediti berildi. Emma aradan belli bir wagt geçenden soň gysyň çygly howasynda jaýlaryň içi heňläp başlady. Ýaşaýjylar munyň sebäbini gözläp, jaýlaryň diwarlarynyň sowagyny aýranlarynda beton plitalaryň arasynda sement palçyň ýerine zirbilleriň goýulandygyny anykladylar. Öý eýeleri degisli edara ýol başçylaryna arz edenlerinde noksanlyklaryň gysga wagtyň içinde düzeldiljekdigi wady berilip, degisli görkezmeleriň hem kabul edilendigine aýdýarlar. Aşgabat Guruluşyk Önümçilik Birleşigi tarapyndan çoğunlu dağçylarynda kurulan bu jaýlaryň umumy bahasy 307 000 manat, ýagny 107 000 Amerikan dollaryna deňdir.